Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştoklary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 16-njy noýabrynda gysanynda Türkmen Özbek Dostluk Festivaly badary galdy. Donald Trump täzeden prezidentlige dalaşgär boldy. Ýüpek ýoly 2023 ralysynyň geçiljek senesi ma'lum edildi. Dünya çempionatynyň çempiony $42 milyon bayrag alar ýaly habarlar ýetirýäris. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin teretip geçelim. Türkmen Özbek Dostluk Festivaly badary galdy. Şu güni Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäherinde Türkmen Özbek gatnaşyklaryna hasy berkitme uğrunda 2 gün dowam etjek Türkmen Özbek Dostluk Festivaly öz işine başlady. Bu festiwalyň çäklerini iki ýurduň medeniýet we soňgy satlarynyň birlikdäki konserdi, milli gymmatlyklary esaslanýan dörejlik duşuklary, doganlyk halklarynyň amal haçan sanatynyň sergisi guralar. Sahna oýunlary, bir näçe filmler görkeziler. Festival ýokary guramaçylykly alınıp berilyp, dostluğa uzayan ýollary, netijeli hyzmatdaşlygy hassa berkider. Türkmen Özbek Dostluk Festivalyna gatnaşyjylary Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem-de Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew gutluk hatlaryny berdi. Türkmenistanyň prezidenti öz gutluk hatyny Türkmen we özbek halklarynyň medeniýetini, sunugatyny, edebiýatyny gazanylýan üstünlikler biziň ýurtlarymyzyň dostluk gatnaşyklarynyň binýadyny hasy berkitmäge hyzmat edýär. Ma'lum bolýar 2010-njy ýylda Daşoğuz welaýatyna geçirilen Türkmen we özbek halklarynyň dörejlik forumy, iki doganlyk halkyň dostluk festivaly biziň gatnaşyklarymyzyň taryhy senenamasyna altyn harplar bilen ýazyldy diýip belirtdi. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti gutluk hatyny biziň doganlyk halklarymyzyň arasyndaky meden insanperwer gatnaşyklar ýyl-ýyldan barha işçiňleşdirilýär. Dürli konsertler, festivallar, sergiler gurulýar. Medeniýet we kino günleri geçirilýär. Ýurdumyzda Türkmen milli medeniýet merkezleri hereket edýär. Ýakynda Özbekistanyň ýazgylar birleşigi hem-de Ilymlar Akademiýasy tarapyndan Türkiýe edebiýatynyň dürdaneleri atly 100 jiltlik eserler ýygyndysy neşir edildi. Ýygynyň jilti Türkmen edebiýatynyň saýlym eserlerine bagyşlandy. Oňa Azady, Andalyp, Mawtumuly, Molla Nepes, Berdi Kerbabaýew, Hydyr Derýaýew, Atajan Tagan ýaly nusga we häzirki zamanyň görnükli şahyrdar ýazgylarynyň 14-çysynyň dörejliginiň en gowy nusgalarynyň girdilendigi aýratyn bellerliklidir diýip bilinýär. Ine şu güni Daşoğuz welaýatyndaky Türkmeniň Agoýy binasynda Türkmen Özbek Dostluk Festiwalynyň açylyş davrasy geçirildi. Oňa iki dostlukly ýurduň medeniýet we soňgy işgärleri gatnaşdylar. Şeýle hem açylyş dawrasyny Türkmenistanyň medeniýet ministri Atagely Şamradow hem-de Özbekistan Respublikasynyň medeniýet ministri Azatbek Nazarbekow hem gatnaşdy. Açylyş davrasynda iki ýurduň soňgy satlarynyň konsertine tomaşa edildi. Welaýat merkezindäki Türkmeniň Agoýy binasynda iki ýurduň amaly haçan we zergärçilik sanatynyň eserleriniň sergisi guruldy. Daşoğuz şäherindäki Nur Muhammed Andalyp adyndaky Sazy drama teatryna, Özbekistanyň Harazm welaýatynyň Ugurdaş teatrynyň Alişer Nowaýynyň Leyli Mejnun eseri esasyna sahnalaşdyrylan Qays spektakly Demir Gazak Sewitiň sahna satlarynyň taýýarlan Igrar Ataşy adly oýuny geň tomaşaçylar köpçüligine görkezdiler. Welaýatyň Niýaz adyndaky etrawynyň altyn ýol geňeşliginiň dilewar owa medeniýet öýüni Türkmen we özbek kino sunugatynyň ustatlary bilen geçiriljek dörejlik duşugy ýakynly pursatlara beslenir. Tomaşaçylar täze düşürilen Türkmen we özbek filmlerini tomaşa ederler. Donald Trump täzeden prezidentlige dalaşgär boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ozalky prezidenti Donald Trump täzeden ýurdun prezidentligine dalaşgär boldy. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Federal Saýlaw Komitetining çap eden resmi namasynda belenip geçilýär. Şu resmi namada Trump'ın 2024-nji ýylda geçiriljek prezident saýlawlaryna gatnaşmak üçin dalaşgär hökümde hasaby alynandygy belenilýär. Ma'lum bolýar ýaly Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saýlawlar geçirildi. Şol saýlawlarda Trump'ın ozal wekilçilik eden Republikan partiýasy Wekiller Palatasyny üstünlük gazandy. Senatda hem agzalarynyň sanyny artdyrdy. Şol saýlawlaryň öňü syrasynda Trump täzeden dalaşgär boljakdygyny ma'lum edipdi. Bu gezek hem Trump Florida ştatynda özüniň saýlawçylary bilen geçiren duşugyny, dalaşgärligini hödürlendigini ma'lum etdi. Trump duşukda eden çykyşynda Amerikany täzeden eň uly ederin diýip belläp geçdi. Şeýle hem ol saýlawçylarynyň özüne ses bermegini haýyş etdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'in hem täzeden dalaşgär bolmagyny garaşdyrýar. Ma'lum bolýar, Trump 2016-njy ýylda geçirilen saýlawlarda ýeňiş gazanyp Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 45-nji prezidenti bolupdy.
Ýüpek ýol 2023 rallysynyň geçirijek senesi ma'lum edildi. 2023 ýyly Ýüpek ýol rallysynyň birinji tapgary Kazan şäherininden başlap Moskwada tamamlanýar. Bu barada taslamanyň ýollaşysy Vladimir Chagin habar berdi. Ol rallynyň geçek uğru barada belläp geçdi. Yarış 2023 ýylyň 6-15 iýuly aralygynda Russiýa Federasiýasynyň 10 subyektiniň üstünden geçer. Ýüpek ýol rallysy soňky bir neçe ýylyň dowamında dünýäniň awtosport urunyň esasy halkary ýarşlarynyň biri boldy. Russiýanyň sport ministri Oleg Matisen bir rally ýarşynyň häzirki wagtda esasy sport ýarşlarynyň birini uğurlandygyny belläp, onuň ykdysadyýet we medeni gatnaşyklary özüni jemleýän meýdança uğurlandygyny ma'lum etdi. Ýüpek ýol rallysy Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen 2009-njy ýylda döredildi. Bir rally ýarşy Russiýanyň, Hataýyň, Gazagstanyň, Mongoliýanyň we Türkmenistanyň çäginden geçdi. 2022-nji ýylda bu ýarış Pyotr I-nyň doglan gününiň 350 ýyllyk münasibetli geçirilipdi we oňa 20 döwletden 80 turgun gatnaşypdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň turgunlary hem rally ýarşlaryna üstünlikle çykyş edip gelýärler. Ýüpek ýol 2022 rally ýarşyna T2 1000 km ýokary görnüşi boýunça hormat münöriniň 1-nji, 2-nji we 3-nji orunlaryny tutuşlygyny iýleşlerimiz eýlepdi. Russiýa Federasiýasynyň çäklerine geçen awtorally Astrahan şäherine başlap Moskwada tamamlanypdy. Dünýä çempionatynyň çempiony $42 million bayrag alar. Ýene-de sanyjy günden Katarda futbol boýunça dünýä çempionatyna badalga beriler. Halkara futbol federasiýasy tarapyndan gurnalýan dünýä çempionatyny guramanyň gazanýan ýerdejisi belli boldy. Şol wagtda dünýä çempionatyna gatnaşan milli ýygynylara hem berilýän pul möçberleri kesitlendi. FIFA dünýä çempionatynyň guramaçylygyny 4 milliard 666 milyon dolar ýerdeji gazanmagy meýilleşdirýär. Bu ýerdejiniň agramly bölegini teleýaýlamlarda futbol duşuşlarynyň alınıp berilmegi bilen baglanşykly geljek ýerdeji eýleýär. Bu ugurdaky ýerdeji 2 milliard 460 milyon dolara barabardyr. FIFA guramasy çempionatyň guramaçylygy üçin 843 milyon dolar bölüp berýär. Şeýlegem FIFA dünýä çempionatyna gatnaşjak 32 milli ýygyna Katara gelýäni üçin 1 milyon 500 000 dolar berýär. FIFA'nın paylaşacak bayrağı 440 milyon dolara deňdir. 2022-nji ýylda dünýä çempionatynda çempion boljak milli ýygyna 42 milyon dolar pul bayrağı veriler. Final duşugynda ýeňilip, ikinji bolan milli ýygyna 30 milyon dolar, üçüncü bolan ýygyna 27 milyon dolar, dördüncü bolan ýygyna bolsa 25 milyon dolar veriler. FIFA'nın ýollaşysy Gianni Infantino'nun belläp geçişi ýaly dünýä çempionatyny 5 milliarddan köp tomoşaçy tomoş eder. Şeýlelikde bir rekord bolar. Dünýä çempionatynyň 64 duşugy üçin 23 milyon bilet teklip alındy. Ine mehriban müştoklar ata watan TV-de saýlanan habarlar gepleşýärmiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekin ýolagçy otly gatnawlarynyň täze tertibi. Ugandanyň Türkmenistanyň elçisi wezipesine girişdi. Türkmen-Rus hökümetleri toparynyň mejlisi Moskwada geçiriler. Futbol, ägirt uly ykdysadyýet ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.